Aşgabatyň orta mekdepleriniň we çağalar baglarynyň ýolbaşçylary bilim we terbiýetçilik jaýlaryny awatlamak işleri üçin enatalardan pul ýygnap başladylar. Bu barada Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri habar berýär. Maý aýynyň başyndan paýtagtyň mekdeplerinde şeýlede çağalar baglarynda her çağadan 200 manat möçberinde pul ýygnap başladylar. Bu pul terişdesini mekdeplerde we çağalar baglarynda şol sanda okuw klaslarynda, koridorlarda we jaýlaryň öň tarapynda awatlaýyş işlerini geçirmek üçin ýygnaýarlar diýip anonim şertde maglumat beren habarçy 13-nji maýda gurrun berdi. Adatlyk radiosunda paýtagtyň haýsy mekteplerinde we çağalar baglarynda pulun ýygnalýandygy barada anyk maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Belep geçlik 13-nji maýda Türkmenistanda dollaryň resmi kursy 3 manat 50 teňe möçberinde saklanyp galýan mahala Aşgabatda gara bazar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 18 manat 70 teňeden satyn alyp 19 manat 20 teňeden satýarlar. Çağalaryň enatalaryndan ýygnalýan 200 manat resmi kursy 60 gara bazarın narhynda bolsa 10 Amerikan dollaryna goloý bolýar. Habarçynyň sözlerine görä mektep ýolbaşçylary bu puly esasanda şu ýyl 11-nji klasy tamamlayan okuwçylardan almaga synanýar. Mektep ýolbaşçylary munyň üçin käte okuwçylary gorkudýar we olara haýwat atýar. Mektep ýolbaşçylary şu ýyl uçurum boljak okuwçylara basyş edýärler. Olar ýygnalýan puly beresi gelmeýän okuwçylara attestatlarynda, orta bilim hakyndaky şahadatnamalарynda üçlük baha goýjakdyklaryny aýdyp haýwat atýarlar. Attestatyňda üçlük baha bolsa Türkmenistanda ýokary okuw jaýyna girmek hassa kynlaşýar. Şol sebäpli çağasy şu ýyl okuw tamamlayan enatalar islendik puly tölemäge taýýar diýsek de boljak diýip habarçy aýtdy. Habarçy mektep we çağalar baglarynyň ýolbaşçylarynyň ýygnalýan puly bermäge maddi güýç ýeter bolmadyk enatalardan bolsa guruluşyk materiallaryny alyp bermegi soraýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Enatalar bu ýagdaýdan ören nägile, sebäbi olar ykdysady kynçylyklaryň ýeti duýulýan adyk we senaat haritlarynyň gymmatlaýan döwründe güzeran aýlamagyň onsuz da kyndygyny aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusunda Türkmenistanyň bilim ministrliginden maglumat almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanyň orta mekteplerinde we çağalar baglarynda tomuz paslynyň öň ýanynda çağalardan awatlaýyş işleri üçin pul ýygnalýandygy barada Adatlyk radiosy indi ençeme ýyl bäri habar berip gelýär. Mundan başga ýurtda mektep okuwçylaryndan we çağalar baglaryna gatnaýan çağalardan bayramçylyk libaslaryny satyn almak, mektebi bezemek, köýün lampalar çalyşmak we dawara şowhuny işler üçin hem wagtal pul ýygnalýar. Şu ýylyň mart aýynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň lewawa etmegine garaşylan sapar döwründe onu garşy almaga gatnaşjak mektep okuwçylaryndan täze egine eşikler satyn almak üçin olaryň enatalaryndan 160 manada çenli pul soralýandygyny Adatlyk radiosynyň habarçylary habar berdiler. Geçen ýylyň sentýabrynda Garaşdyrlyk bayramynyň öň ýanynda mektepleri bezemek we dawara şowhun üçin okuwçylaryň her birinden 5 manat pul ýygnaldy. Ýene şol aýda Adatlygyň Daşowda habarçysy vilayatyň mektepleriniň tas ählisinde 1-nji klassdan 11-nji klassa çenli aralykdaky okuwçylaryň ählisinden köýün lampalary çalşyrmak, döwlen şkaflary we partalary awatlamak üçin pul ýygnalýandygyny habar berdi. Geçen ýylyň noýabr aýynyň ahirinde bolsa täze ýyl bezegler üçin diýilip mektep okuwçylarynyň we çağalar bagyna gatnaýan çağalaryň enatalaryndan 10 manatdan pul ýygnaldy. Adatlyk radiosy bilen anonim şertde söhbetdeş bolýan türkmensanly enatalaryň ençemesi çağalardan pul ýygnamak kampaniýasynyň eýem däwe öwrülendigini ýöne ýurtda durmuşyň barha gymmatlaýan döwründe munyň aýlyga ýaşaýan raýatlary hasta darygdyrýandygyny aýdýarlar.